Hemmä salam, janyňyz sagmy? Bu gün nesip edenden bazar gün maşyn bazara gitýäs. Aýyňam 13-i müneris maşyna gideris. Iş taýda kamera görkezeýin diýdim. Kamerany goýarys bäre GoPro-ny i bärdenem görersiňiz. I tabii ki telefondanam video alaryn. Iki sany nemede video alyp size görkezjek bolaryn. Hadi daway onda. Dowam edeli. Essalamu aleyküm. Toyota Sienna ýyly 2002 motor, üçlük motor bahasam 8000 dollar. Toyota Sienna. I şu taýda salonyna geçeliň. Salony nähili ýagdaýda şu wagt. Ene. Torpedasy zady ine, potolok, lýuk badyr. Sidenýalary nähili ýagdaýda. Ene. I bärde şu wagt nemesini açaýyn. Aha. 276 müň probek dostlar. Ana, bärde telewizor zatlar bardyr ene. Şunýaly. Daşky görnüşini bir aýlaýyn. Nähili? Video registrator bardyr. Kolonkalar bar bärde pioner. Ene, arka faralary. Üç taýda içinden bir görkezip geçeýin. Ana, içi. Şu taýdan sidenýalar zatlar. Bir bärde torpeda. Ýene. Motor ýene. VVT motor, üçlük motor. Toyota Sienna ýyly 2002 motory üçlük bahasam 8000 dollar ýene. Bada biraz sağlık. Короче. Dostlar. Maşyn bazar. Go gitýär şu wagt. Aa, jallama. Yaxşı. Aman, şükür. Sağ brat. Aman, Şubatma. sağlıklı. Çabuksun. Çama ne brat? Bu mu? E 600 700 bu. Hı? 600 700 bu. Dolarım. Çabuksun. Maşına geldi lekin. Aman Sadaka mı? vardır mı? Ha? Sadaka vardır elinde. Bu madde Ha. gitmez dedim yani. Bağlı bağlı. Boğaz brat yaxşı. Sağlık. Gece kap tutma. Aha tamam. Opel Vita ýyly 97 motory 1.4-lük bahasam 1200 dollar dostlar. Состояниесі нормальный şu wagt. 1200 dollar Opel Vita. I şu taýda salon ýagdaýyny görkezeyim birazçyk ýene. Probeg 150 müň lýuk ba patolog ýagdaýyny görýäňiz. Ýene. Sidenýalar. Ýene. Torpeda ýagdaýy, sidenýalar näli, iç ýagdaýy. E arka taraftan hem bir görkezip geçeýin. Nähili ýagdaýda. Ýene. Sidenýalar. Arkasynyň ýagdaýyny. Opel Vita. Arkadan hem görkezeýin ýene. Üst tarafy. Ýene. Состояниесі нормальный dostlar. Onça munça işi yok. Asujit edilen birazcık. O yerine bu yerine edilen bakası 1200 dollar yine. İş tayda motor ýagdaýy, Ecotec motor 1.4-lük. Yine. Bir dörtlük motor. Bahasy 1200 dollar. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm Murat. Barbo, harmaňma. Indi No maşyn näde bu? Toyota Titanic Avalon ýyly 2007 motory 3,5-lyk bahasam 7500 dollar. Rodnoy kraska mı? Deyim ýagdaýy. Çep krela bolýar da, şonda çep kreladan deyim ba rodnoy kraskasy. I salon ýagdaýyna geçeliň. Bahasy 7500 dollardyr. Titanic Avalon. Iş taýda salon ýagdaýyny görkezeýin ine. Lýuk ba, patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar ine. Probegi 207137 probegi ba dostlar. Görýäňiz. Ine torpeda ýagdaýlaryny, zatlaryny, aşaklaryny ine. Ine görýäňiz. 2007-iň Titanic Avalony, lýuk ba. Arka ýagdaýyna torpedalar ine. Daşy görnüşi. Sostoýaniýasy nähili? Ine. Arkadan faralary, zatlary, buferleri ine. Iş taýdan indi motory, motory 3,5-lyk motor. Motorynyň sostoýaniýasyny. 2007 Toyota Avalon Titanic Avalondyr. Ýyly 2007 motory 3,5-lyk bahasam 7500 dollar. Diňe Babura, basaweriň men bu aýlanyň. Rahmat. Aha, bolun. Ýagşyň Babura. Habarlaşamyz. Boldy bura. Almaňmy? Opel Astra G ýyly 98 motory 1.6-lyk Ecotec bahasam 3500 dollar. Kraska geçenmi ýa osujit edilenmi, radnoymy kraska näli? Radnoy kraska. Degim niden bar? Degim ýok. Degim ýok, dogrumy? Aha, salona geçeliň dostlar. Salon ýagdaýyny görýäňiz, patolok ýagdaýy. Sidenýalar gara sidenýa. Ene. Avtomat korobkadyr. Probegi dostlar şu ýerde 419 müň probegi bar eken. Ene şuň ýaly ene. Astra G. Astra G sorallara gelsin bu. Arka ýagdaýy ine sidenýalar zatlar. Bäde kožalar görýäňiz ine. Ine. Torpeda ýagdaýy. Aşaklar ine görýäňiz. Nähili sostoýaniýada. Ine. Astra G. Iş taýda bagajyndan bir görüp geçeli. Ine bagaj dostlar. Normalny açylýar. Normalny nemede. Arkalaram Astra G. 98-iň Astra G. Bahasy 3500 dollar. E şunu motorundan bir göreli de. Aha. Ine. 1.6'lık Ecotec motor, doğru mu? Ine dostum. Zavodskoy avtomat korobkadır dostlar. Şonu bir aydık geçeyin. Ine. Şuň ýaly dostlar. Näçe mi? Ýyly 98. Bahasy 3500 dollar dostlar. Astra G. Toyota Avalon ýyly 2017 motory 3,5-lyk bahasam 18000 dollar. I rodnoy kraska degim ýagdaýy. Diňe obrisowka almaş e, çalşylan galan zat rodnoy i salon ýagdaýyna geçeliň dogry. Garak e, salon görýäňiz ine gapylardan başlaýas. Sidenýalar ine gara ine. Şu taýda ine bärde ine telewizor zatlary bardyr ine. Torpeda ýagdaýlary i probeg 142 müň probegi bar dostlar. Lýuk bardyr patolok ýagdaýyny görýäňiz. Ine 2017-iň şu taýda win kody 2017-iň Avalony. Ine arka tarafdan hem bir görkezip geçeýin. Torpeda ýagdaýyny IBA'da aşaklary. Ine daşy görnüşini görýäňiz nähili. I arka tarafy ine Toyota Avalon. I daşyny görkezeýin. Üç taýda bir motoryny hem görkezip geçeýin. Şu motoryny hem açyp beresiňmi? Ine motor ýagdaýy 3,5-lyk motor. Yani entek hiç zada el degirilmedik. Şol üýtgän bolaýmasa galan zat hiç ýerden hiç hili ýagdaýda el degirilmedik. Şuň ýaly Toyota Avalon ýyly 2017 motor 3,5-lyk bahasam 18 000 dollar rodnoý kraskadyr. Diňe öň neme çalşylan bolany. Abrisowkasy çalşylan. Başga kemçiligi ýokdur. Aşakda nomerlerini goýar. Öňünde wideoň ýa-da yzynda goýar. Arkaýyn habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle Radnoý kraska. Diýim ýagdaýy ýok hiç hili. Ýyly 2011 motory 2,5-lyk bahasam 10 müň dollar. Degim ýagdaýy ýok diýä. Hiç hili ýagdaýda. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýyna gapylardan başlaýas. Patolok ýagdaýy. I sidenýalar görýäňiz ine sidenýalaryň ýagdaýyny. Probeg 178381 probegi bar dostlar. Ine görýäňiz. Aşagynyň arassalygyny görýäňiz aşaklaryny. 2011-iň Toyota Camry öküz kellesi dostlar. Ine. Arka ýagdaýy. Motor ýagdaýyny görýäňiz. Motor 2,5-lyk motor. Toyota Corolla ýyly 2009 motory 1.8-lik bahasam 5000 dollar. I degim ýagdaýy bagajdan degim ýagdaýy iş taýda salonyna geçeliň. Ene. Patolog ýagdaýyny görýäňiz, sidenýeleri görýäňiz. Aşaklar, torpeda. Probegi 239 müň. 239 müň probegi bar. Daşy görnüşini görýäňiz, bir açyk işleri bar. 5000 dollara S-klass. Ene. 1.8'lik motor, diska ýagdaýlary. Bir açyk işi bar diýmeseň. Tozan zat diýmäň ýöne. 1.8'lik motor. Hoppa. Toyota Corolla ýyly 2009 motor 1.8'lik bahasam 5000 dollar. Bir açyk işi bar. Nu bahasyna degýär. Toyota Highlander ýyly 2015 motor 3,5-lyk bahasam 16000 dollar. I kraskasy dostlar gyzyl reňkden agyra geçen I başga bak tarapynda degim bar. Başga problemasy ýok dostlar şu wagtlykça. I salona geçeliň. Patolog ýagdaýy, sidenýalar görýäňiz nähili ýagdaýda, nähili sostoýaniýada. I torpedalar, i probegini hem şu taýda göreliň hany. 172 müň probegi bar dostlar. Görýäňiz şu taýda ine. Indi 2015-iň Highlander'i. Ene, arka tarapdan torpedasyny görkezip geçeýin. Ene. Täzeje bu. Şu taýdan degim bar ya da. Başga degim ýok. Arka ýagdaýlary. Ene. Diska. Toyota Highlander ýyly 2015, motory 3,5-lyk bahasam 16 müň dollar hiç taýda. Motor ýagdaýy 3,5-lyk motor. Toyota Highlander. Opel Astra ýyly 1994 depik bilýäňiz biziň Daşoguzda depik diýilýär. Ýa götüne depilen diýilýär da karoç. Ana şoň ýaly i motory 1.6-lyk si motor prostoý motordyr. Bahasam 2100 dollar. Asujit edilen hadowoý madowoý hemme zat geçilen e, pokryşka, diska hemme zat goýulan polny full ýagdaýda münüp gidibermeli. Görýäňiz ine. Daşky görnüşini iş ýagdaýyny görkezeýin. Ine. Sidenýalar, zatlar ine görýäňiz ine sidenýalary. Ine Opel-iň nemesi dur. Çotki ýagdaýda. Ekranlar ba bärde torpedany görýäňiz. Probegi 362 müň. Aşagyň arassalygyny görýäňiz ine. Ine. I arka ýagdaýy. Bärde kolonka, iki sany kolonkasy bar görýäňiz ine. Videonun registratoram bar. 1.6-lyk C motor. Müşdülini görýäňiz. Arka nemeleri, hemme zatlary goýlan full ýagdaýda diýip aýdaýyn. Ine. Indi motoryny görkezeýin. Ine motory 1.6-lyk C motor. Şu taýda aýdyk geçmedik zadym kondisionerem bardyr. Bärde indi bärde nide bar bilemokda ony ýöne kondisionerem bar. Eee freom etdirmeli diýen, freom e, guýdurmaly zat etmeli i işleýär odam kondisioneri. Odam problema däl. Işleýär. Freom etdiräýmeli. 1.6 C motor görýäňiz. Şuň ýaly ine. Opel Astra. Depik motor 1.6-lyk C motor bahasam 2100 dollar. Toyota Ceris ýyly 2022 motory ikilik bahasam 14,5 müň dollar. Radnoý kraska deým ýagdaýy hiç ýok dostlar. Toyota Ceris. Ine. Beýlede bratlar otyr ine. Bu işi bratyň maşyny. Indi näçe diýýäň brat? 14 ýarym. 14 ýarym müň dollar. Hiç degim ýagdaý ýok. Aha, ylalaşyk barmy? Bar. Ylalaşyk bar. Arkaýyn habarlaşyp bermeli. Şu taýda aşakda nomerlerini goýjak. Ine şu bratyň özüne jaň edip, şu maşyny ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indi salon ýagdaýyna geçeliň. Ine, gapy ýagdaýlary, salon ýagdaýy ine sidenýalar görýäňiz, garaja. Ekran ba bärde. I 24293 eee probegi patolog ýagdaýyny görýäňiz ine. Ine aşak ýagdaýlary. Ine bärde ine win kody. Win koduny görýäňiz ine. I arka ine şu taýdan açylýar. Ine. Pos. Full. Full peçat bol. Bu. Hemme zat. Full ýagdaýda. Düýnki sapar görkezendim muny. Polny nähili ýagdaýda. Bu wapşe gibridni bir hili. Aşakdan tuning edilenmi nähili şuň ýaly ine. Faralary, zatlary Super söz yok bu maşyna. Mene. Toyota Ceris ýyly 2022 motory ikilik bahasam 14,5 müň dollar. Lexus RX 330 ýyly 2004 motory üçüşlük bahasam 12 müň dollar. Degim ýagdaýy nirinden? Hiç ýok. Degim ýagdaýy ýok dostlar şu taýda indi salonyny görkezeýin. Lexus RX 330 patolog ýagdaýy lýuk baýna görýäňiz patolog ýagdaýyn sidenýalar geýdirme e, nemesi ene 237400 probek e, bärde sidenýanyň öz original sidenýasy ine Zawodskoý koža salon prosta geýdirilende şu wagt. Ine arka ýagdaýyndan hem görkezeýin. Ine ştoby görüň bärden hem. E bagaž ýagdaýy. Bagajyny görýäňiz ine. Basan al bu. Ha, ine. Bu da ýygna, e, bu da ýygnanýar ine bärde neme täze hemme zat. I bärde knopşny dogrumy? Knopşny knopkany bassaň ýapylýar hemme zat. 330-dyr RX 330. Boldumy? Knopkany basýas, ýapýas, bärdenem ine. Işleýär hemme zady. Full. I bärde faralaryny görýäňiz. RX 330-dyr bu. Aýdyp geçeýin ýene. Ýene arassalygyny görýäňiz aşaklarynyň. Ýene. I motor ýagdaýy. Üç üçlük motor. Ýene. Bahasam 12 müň dollar. Toyota Avalon ýyly 2018 motory 3 ýarymlyk bahasy 17 ýarym müň dollar. Degim ýagdaýy absolýutny ýok. Radnoý kraska i salonyna geçeliň. Şu taýda setkalary Badyr dosty setkasy ine. Setkaly ýagdaýda setkasyny aýyrybam bilýäňiz, goýubam bilýäňiz ine. I gapy ýagdaýlary ine. I bärde salon ýagdaýy, patology görýäňiz. Sidenýalar, garaja sidenýalar ine. I şu taýda probegi 72325 probegi bar. Ekranlar torpedany görýäňiz, i aşakly ýagdaýlary, i bärde win kody. Ine. E, polny e, sidenler gyzdyrýandyr, i sowatýandyr, hemme zady bardyr. I arka ýagdaýdan göreliň. Ine. Torpedalary görýäňiz ine. İs e, diskalar ine. Diskalar hem full ýagdaýda, hemme zady bardyr. Full ýagdaýda ýagny. Hemme zady normalny şekilde. Hadawoý, madawoý diýdi. Diska diýdi, içi diýdi, daşy diýdi. Hemme zat normal ýagdaýda. I Degim ýagdaýy wapşe ýok, şony aýdaýyn. I görýäňiz arka tarapdanam nähili ýagdaýda faralary, zatlary. Ine. Hiç zat kemçiligi ýok diýe. Polny sürübermeli. Iş taýda e, näme? Motorynam göreliň. Motoryny görýäňiz ine. 3 ýarymlyk motor. Full ýagdaýda sürübermeli Toyota Avalon ýyly 2018 motory 3 ýarymlyk bahasam 17500 dollar dostlar. BMW 320 ýyly 2007 motory ikilik e, goşa wanusdyr. I bahasam 6200 dollar. Radnoý kraska degim ýagdaýy hiç hili ýagdaýda ýok. Görýäňiz BMW-ni i salonyna geçeliň dostlar. Salonyny görýäňiz ine. Täzeje salon, patolog ine lýuk bardyr. Sidenýalary görýäňiz, koža sidenýa. Reňkini görýäňiz muň reňkini. Probegi 208 müň dostlar. Ine şuň ýaly. I arka ýagdaýdan hem bir görkezip geçeýin. Arka ýagdaýy nähili ýagdaýda ine. Ine. BMW lýuguna serediň muň ýokaryna ine. Gaty gowy bar ha BMW. Sürübermeli. 2007-iň BMW-si dostlar. 320. Ine. Gaty gowy. BMW 320 ýyly 2007 motory ikilik goşa wanus i bahasam 6200 dollar i motoryny göreliň. Goşa wanus ikilik motor görýäňiz BMW. Bu e, tozan bolanyna seretmäň. Tozan her ýerde bardyr. Ine şuň ýaly ine motory. BMW aşakda nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Sastaýanasy gowy. Bir azajyk işi bar diýmeseň, çot ýagdaýda, söz ýok. Daewoo Matiz 2 dostlar, ýyly 2004, motory 1 ikilik Ecotec motor, I 4 silindr. Radnoý kraska hiç hili degim ýagdaýy ýok. Arassa sürübermeli maşyn. I birçe kemlik, kemçilik şu taýda eken. Şu kemçilik bar. Başga kemçilik ýok maşynda. Şu wagt gören kemçiligim şol. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salony görýäňiz, patolok ýagdaýyny, sideni ýagdaýlaryny görýäňiz, mehanika. I probegini görýäňiz bäde. 339 müň probegi bar dostlar. Ine. Daiwo Matiz. Iş taýdan indi nemesini görkezeýin. Motoryny. Motor ýagdaýyny. 4 silindr motor, 1-2-lik motor, Ecotec. Matizde entek görmedim men muň ýaly motor. Ecotec motor, 4 silindr. Polny. Polny full ýagdaýda Opel-leriňe polny peçine goýýar. Şoň ýaly diýeýin ine. Ýyly 2004 dostlar. Bahasam 1900 dollar. Aşakda nomerlerini goýaryn. Aşak nomerlerini goýaryn, ylalaşyp, jaňlaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Toyota Corolla ýyly 2004, motory 1.8-lik, bahasam 5900 dollar. Degim ýagdaýam ýok, radnoý kraskadyr. Degim ýagdaýam ýokdur dostlar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy ne? Lýuk bardyr ýokarda, patolok ýagdaýyny görýäňiz. I sidenýalary arassa eken sidenýalary ne görýäňiz, sidenýalar mehanika. I bärde probegi 194387 probegi bar dostlar. Ine. Sostoýaniýasyny görýäňiz. I arka tarapyndan hem görkezeýin. Sidenýalar arassaja. Ine. Lýuk badyr lýuk. Aýdyp geçeýin hökman. I daşy görnüşini görýäňiz. Fartuklary, polny buferleri işlenen gowy. Owadanja. Ine Toyota Corolla S-Class. Radnoy A kraska. Şükür şükür brat jallymyň salykmyň. Ine. I motor ýagdaýyna geçeliň. Motory 1.8-lik motor ine. Hiç hili kemçilik ýok. Hadowoý madowoý ötkensiz aý. Hadowoý zatlary geçilen hemme zady ýerinde sürübermeli maşyn ine. Toyota Corolla ýyly 2004 motory 1.8-lik bahasam 5900 dollar. I aşakda nomerlerini goýup geçjek özüňiz jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilersiňiz. Janyňyz sag bolsun. Daewoo Matiz ýyly 2005 motory 0.8-lik bahasam 2000 dollar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok. I salona geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin. Salon ýagdaýyny owadanlygyna serediň muny. Of, of. Patolok ýagdaýy, sidenýalar. I şu taýda probegi 179 müň müň arassalygyna serediň. Poh, asa aşaklaryna serediň. Matiz ýazgysy. Söz ýok. Iberde Iberde arka tarafyndan hem görkezip geçeýin. Daewoo Matiz söz ýok aý muňa. Arkasynda pioner kolonkalar. Ine üst tarafy Söz ýok. Matiz arassa. O ýanyna bir ýanyna seretseň gaty gowy ýagdaýda. Diskalary polny söz ýok. 0.8-lik motor. Dostlar aşakda nomerini goýup geçsek. I bu Matiz ýyly 2005 motor 0.8-lik bahasam 2000 dollar. Janyňyz sag bolsun. Gaty gowy sostoýaniýada. Daewoo Matiz ýyly 2003, motory 0.8-lik, bahasam 2000 dollar. Daewoo 2-dir bul, 3 silindr. Radnoý kraska, degim ýagdaýy hiç hili ýagdaýda ýok. Radnoý kraska i salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy. Gapylaň sostoýaniýasy, torpedaň sostoýaniýasy i potologyňky. I sidenýalar. Ine. Bärde torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probegi 318700. I aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. I arkadan görkezeýin. Ene. Polny full ýagdaýda, gaty gowy sostoýaniýada, diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Ene. Arkadan görkezeýin bir. Ene. Bärden hem ýazylyp dur ine. Ha. Söz ýok. 3 silindrdir bu dostlar, 3 silindr. Iş taýda motoryny hem görkezeýin. Ine motory. 0.8-lik motor i 3 silindr dostlar. Ine. Söz ýok. Alyp sürübermeli. Daiwa Matiz ýyly 2003 Motory 0.8-lik bahasam 2000 dollar. Dostlar, aşakda nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn ylalaşyp, jaňlaşyp alyp bilýäňiz şul Matizi. Opel Astra G furgon dostlar, ýyly 98 motor 1.6-lyk Ecotec motor. Radnoy kraska, degim ýagdaýy Ýok. I hadawoý zatlary geçilen, hemme zady içili ýagdaýda problemasy ýok. I bahasam 3300 dollar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Patoloklary görýäňiz dostlar ne? Sideniýalar. Hoppa, aşaklar, torpedolar. Probeg niçe? 377 müň. Arka tarafyndan görkezeýin. Ýene. Görýäňiz nähili sostoýanada. Furgon. Opel Astra G. Ýene. 3300 dollar. Arka ýagdaýlary. Ýene. Ýene. Polny özüniň kraskasy radnoý. Diskalaryny görýäňiz ine. Diska ýagdaýlaryny. Iş taýda motory göreliň. 1.6 Ecotec motor. 1.6 Ecotec motor görýäňiz ine. Giberemeyin. Opel Astra G ýyly 98 motory 1.6-lyk Ecotec motor bahasam 3200 dollar. Opel Astra G furgon dostlar. Bu ýanky Matiz. Bu Captivany tanadyňyzmy? Bu bratymyz tanadyňyzmy bu braty? Şu Captiva şul dostlar. Dostlar videomuz şu ýere çenli. Ee, elden geldigiçe video aldım, düşürdüm, zat ettim. Indi. Hoppa. Oy.